Salam dostlar, Türkmen Sohbet kanalıma hoş geldiniz. Men bugünkü videomda size nädip Facebook'un kompüterden registrasiya edilişini görkezjek. Onun için ilk bilen biz kanalımıza agza bolun ve jaňa üstüňe basmagy hem unutmaň. Indi bolsa Facebook'un registrasiýasyna geçelim. Kompüterde nädip Facebook registrasiýa etmeli. Onun iki görnüşi var. Birisi Aybişini Chrome'un üstünden, Chrome dälde browser'ın üstünden girmek, website görünüşünde facebook.com diye website'nin üstünden girmek. İkinci bir görünüşü Nox Player, Android emülatörünün kömegi bilen girmek. Biz şonun website görünüşünü görkezjek size şunu. Onun için öz browser'ımızı açarız ve onu internete bir girilen yerinden facebook.com dip yazarız. Tamam gireriz. Garaşýanyz açandan sonra registrasiya çıkarýar. Registrasiýany etmeli adımız. Abişini ankete doldurmalı. Anketamizi doldurmalı. Ad koyarız, adımızı Türkmen. Misal için böyle hakiki Türk, misal için siz Türkmen mi? Türkmen adını koymasanız, hakiki ad koymasanız Facebook registrasiya bolanok. Hükmani suratda siz hakiki adam adını koymalı. Ad koyup çıkkanız adını ve son familyanızı yazanız. Son aşağına mobil telefon numaranızı ya da elektron adresinizi. Şoňa saýsyny goýanyňyzy tapajak, ýöne şol mobil numaryňyza registrasiýa etýän bolsaňyz, telefon numaryňyza registrasiýa etýän bolsaňyz, şo numeriňiz siziň işläp durmaly. Sebäbi şonu registrasiýa edilmizde şoňa kod iberýär, şo kodam şunun içine ýazmaly, Facebook'un içine ýazmaly. Ya da elektron adresden etseňiz bolsa, elektron poçtaňyz siziň telefonuňyzyň içinde registrasiýa durmaly. Şu registrasiýa, şol elektron adresiňizde şo kod uratýar, soňra muny şu abişni Facebook'un içine goýmaly, ýazmaly, soňra registrasiýa etmeli. Şonuň üçin öz ulanýan raboçy, ulanýan telefon numaraňyzy ýa-da ulanýan elektron adresiňizi ýazmaly maslahat beren size. Soňra bolsa aşağı parolňyzy ýazmaly, parol goýmaly, koduňyzy goýmaly. Onu sen özüňize görä kod goýup berdiňiz. Soňra ol lazyňyz, doglan senaňyz, ýylyňyz, aýyňyz, günüňiz. Soňra jynsyňyz, poluňyz, jynsyňyz. Onam belleýär, soňra registrasiýany men registrasiýany basmak üçin bu ýerindäki hemme zatlaryny doldurup çykmaly. Onun için siz onu özüňiz doldursaňyz, soňra registrasiýany basyň. Registrasiýany asarsaňyz, ol kod şu şeýle koýan telefon numaraňyzy ýa-da elektron adresiňize kod geler. Şo kodam görkezilen ýere Facebook'un içine ýazyň, soňra registrasiýany asyň. Siz şu maglumatlary dogry giydiren bolsaňyz, Facebook registrasiýa bolýar. Şonuň ýa-da Facebook siz kompüterden registrasiýa etdiňiz. Videomu halanırsanız like basın, sorularyňyz bolsa kommentariýa ýazyň. Türkmen Sohbet kanalyma agza bolýansyňyz hem kanalyma agza bolun. Täze videolarymyz hem görün, like basın. Sorularyňyzda da hemmesine soraw ýazyň, men özüm jogap bererim. Sertünläňiz üçin sag bolun, bolýa sag bolun. Ýene-ki videolarda sizler bilen görüşýänçek.